Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmen sehrasynda geçiriljek Nowatdaky avtorally yatyryldy. Sebäp Türkmenistan bilen Halkara Awtomobil Federasiýasynyň talaplarynyň saglaşmazlygy. Türkmenistanda geçiriljekdi aýdylan Nowatdaky Amul Hazar Türkmen Desert Race avtorallysy goýbolsun edildi. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri Günnogor saýtyna salgylanyp habar berýär. Maglumatdan ma'lum bolşuna görä avtorallynyň guramoçylary Halkara Awtomobil Federasiýasy bilen Türkmenistanyň talaplarynyň utgaşyksyzlygy sebäpli Nowatdaky Amul Hazar ýatyrdylar. Geçen ýylyň ortalaryna Türkmenistanyň döwlet medeniýeti 2019-njy ýylda ýurtda ýene-de bir avtorallynyň geçiriljekdigini habar beripdi. 2019-njy ýylyň 13-nji martyna Türkmen Desert Race beýik ýüpek ýolu avtorallysynyň guramoçylary özleriniň resmi web saýtlaryna hemde Facebook sahypalaryna Amul Hazaryň Türkmenistana geçirilmegi meýilleşdirilen Nowatdaky tapgyrynyň goýbolsun edilendigini ma'lum etdi. Halkara Awtomobil Federasiýasy bilen Türkmenistanyň talaplarynyň utgaşyksyzlygy sebäpli Türkmen sehrasynda krallygynyň ikinji tapgyrynyň goýbolsun edilýändigini gynanç bilen ma'lum edýär diýip bildirişde aýdylýar. Ýöne utgaşmadyk talaplaryň detallary barada maglumat berilmeýär. 2018-nji ýylyň 9-15-nji sentýabr aralygyna Türkmenistanyň çägine Amul Hazar 2018 adly halkara avtorally geçirildi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna iPhone 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. iPhone 3 dowamly özgerýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Aşgabatyň sport mekdepleriniň we beýleki sport edaralarynyň işgärlerini soňky günlerde ikinji edek pul tapşyrmaga mejbur edýärler. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä bu gezek işgärlerden Türkmenistan Sport adly jurnaly üçin 80 manat meçberde pul toplanýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň mart aýynyň başynda esaslandyran bu täze jurnaly üçin toplanýan pul onuň resmi bahasyndan 2 hesse ýokary. Jurnalyň ýüzünde onuň bahasy 39 manat diýilip görkezilýär. Ýurdun beýleki neşirler ýaly ýüzi türkmen milli nagyşlary bilen bedelen we prezidentiň suraty ýerleşdirilen bu jurnalyň 1-nji sany aprel aýynda peýda boldy. Neşiriň özünde ýerleşdirilen maglumatlara görä, ol sport we ýaşlar siýasaty boýunça ministrliginiň ýanynda 7900 san bilen çapdan çykýar jurnal prezidentiň 2019-njy ýylyň 3-nji martynda nomer 1114 karary bilen esaslandyrylypdyr. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň bellemegine görä, şol bir atly neşir türkmen okuwçylaryna bir ýyl öň hem hödürlenipdir. 2018-nji ýylyň ýurdun sport edaralarynyň işgärlerinden şeýle jurnaly üçin 80 manat toplanypdyr. Türkmenistan Sport adly şol neşiriň ýüzünde 2017-nji ýyl nomer 2 diýilip görkezilipdi. Türkmenistanyň sport edaralarynyň işgärleri şu çakaçynly beden terbiýe we sport jurnalyny satyn almaga mejbur edilipdi. 2010-njy ýyldan beri çap edilen bu jurnal döwlet edara karhanalarının hökman ýazylmaly neşirleriniň sanawyna girýär. Soňky ýyllarda bu jurnalyň bahasy esli ýokurlanypdy. 2015-nji we 2017-nji ýyllaryň aralygynda jurnal aýda 8 manada durýardy. 2018-nji ýylda onuň bahasy 12 manada çykdy. 2019-njy ýylda ol entek okuýja gelmedi. Oňa sport edaralaryny işgärleriň her biri ýazylaýmaly diýip habarçymyz aýdýar. Ýa-ni ýakynda Aşgabatyň sport edaralarynyň işgärlerinden 150 manat möçberinde hem pul toplanypdy. Bu pulun apreldäki saglyk aýynyň köpçülikliğin çärelerine gatnaşýanlar üçin sport geyimlerine toplanýanlygy aýdylypdy. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlary gündeligi. Aşgabatlylar TV hadisanyň netijeleri bilen ýekme-ýek galdylar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary dowamly ýagan ýagyşlardan soň gelen tiling şäheriň köçelerini basanyny, jaýlara ýerdeminlerdäki edara jaýlaryna ziýan ýetenligini, paýtagtlaryň TV hadisanyň netijeleri bilen başa-baş galandyklaryny, ýolçu otusynyň gatnawynyň towtullanyny habar berýärler.
Hatda parahat itirapçasyna garaşdyrlykdan öň gurulan berk 9 gat jaýlaryň 9-8-nji gatlaryndan hem suw geçdi. Diwarlardan syrgyýan suwlar basgançaklar bilen aşaklygyna şaglap akýar diýip Azatlygyň habarçysy 13 aprelde aýtdy. Onun sözlerine göre ýokarky gatlardaky jaýlaryň käbirine çyra lyustralarynyň daklan ýerinden suw bedirilip guýulýan ýaly akdy. 9 gatly jaýlaryň köpüsiniň birinji gatlary unitazlardan gelýän we çuwdurylyp akýan suwlardan ziýan çekdi. Jaýlaryň pollaryny suw bastdy. Şeýle ol ýekşenbe güni Türkmenawatdan gelip azyk önümlerini satýan aýallaryň bugün gelmänliklerini, sebäbi olaryň Aşgabatda gelýän ýolagçy otlusynyň bugün gelmänligini habar berdi. Ýöne ol otluýynyň gelmezliginiň sebäbini anyklap bilmedi. Azatlygyň beýleki bir habarçysy bolsa birinji habarçydan behabarlykda dün akşam saat 8-de goly Aşgabatdan uran ýolagçy otlusynyň ýaşlyk şäherine ýetmän saklanmagy mejbur bolanyny habar berdi. Suw demir ýoluň üstüne çykmagy başlansaň otluýyny togtatmaly diýen karara geldiler. Ýolagçylary awtobuslary mindirip evakuasiýa etdiler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň 13 aprelde beren maglumatyna görä ýubiley köçesine gelen sil ören güýçli boldy we hatda maşinlary hem aktyrdy. TV hadise derarly Türkmenistanyň paýtagtyna internet ara baglanşygy yaramazlaşdy. Emma häzirlikçe muňa TV-ge betbaçylygyň sebäp bolanyny ýa-da häkimiýetleriň suw joşgunlary baradaky maglumatlaryň sızmagynyň öňüni almak üçin girýän çäklendirmesiniň sebäp bolanyny aýdyň näl. Dağdan inýän sil suwlarynyň kaky etrafy känejir çekdi. Etrafy Aşgabat bilen baglayan M37 ýoluny sil suwlary kesdi. Türkmenistanyň döwlet teýeçiligindäki mediýasy TV hadiseler hakynda maglumat bermegi, ilaty çekilen ziýanyň mösberleri mümkin bolan howp hatarlary bilen habarly etmegi zerur hasaplamaýar. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.